Agşamyňyz haýyrly, hormatly watandaşlar! Sapar aga, hoş geldiňiz. Hoş bulduk Kemine salam, ildeşler salowmalik. Buýur Kemine. Owa Sapar aga, birmeňzeş reňkde geýinipdiris bu gün. Bilmedim ünsüňizi çekdimi? Owa, köýneklerimiz owa bir gyra galsyn. Owa, bu gün Sapar aga aýdyň gatlagyň utanjy barada gürrüň ederis. Owa. Indi Türkmen aýdyň gatlagynyň utanjy diýsek, owa. Sebäbi dünýädäki aýdyň gatlaga neme diýen ýalak bolmasyn. Bar ýalak bolmasynmy diýýäňizmi? Sende bildirýän ýalak bolmasyn, biziň işimiz öz türkmenlerimiz. Indi Sapar aga şeýle bir ýagdaýlar bolýar-da. Ine biz din barada-da gürrüň etdik-de kän. Sesini çykarmaýanlar diýip alaly biz muny. Ine ýa-da neme ýerini görkezýärler. Köprüden geçýänçä görkezmeli ýeri bardyr. Şony görkezýärler. Ondan soň köprüden geçensoň asyl hakyky ýüzi ondan soň orta çykýar-da. Ine din şeýleräk, dinde hiç haçanam mysal üçin yslam ahlagynyň nä derejede ynsan ahlagyna gabat gelip gelmänligini gürrüň edenoklar-da. Diňe bir sanagly bir 5-4 aýat bardyr, gowulyk etmeli, Ýene näme etmeli? Jennet doga, jähennem diýen ýalak demeleriň daşyna çykanok-da. Indi bizde-de aýdyň gatlak meselesi hem şeýle. Ine geçen iň soňky ine bilelikde eden çykyşymyzda nämäniň gürrüňini etdik? Biržanyň. Birža doga ine iş edýär, ýöne tutuş Türkmenistana zyýan berýär. Diňe Türkmenistana däl, geljegine-de zyýan berýär-de. Gelejekki nesillere-de zyýan berip dur. Ýöne bu barada bir düşündiriş beren ýok. Indi men e, şeýleräk seredýän-de. Ýurduň daşynda-da ýaş nawa türkmenler bar. Bularyň e, köp gatlagy, ýagny gülen jemagatyň nemesinde ýetişenler. O sesini çykaranoklar Türkmenistan barada hiç neme aýtmaýar. O Türkmenistana gawunynyň, garpyzynyň, halysynyň o gürrüňini edýär. O onuň daşynda başga bir zada girenok. Diňe ýaňky ykdysady tarapdan däl, indi birža ykdysady neme bilen baglanyşykly bolany üçin Bunuň beýleki psihologlary bar, ýene nämeleri bar. Hatda bir sosial nemelere-de iç-içe geçen ýaşlar bar. Edilenok, hawa. Şonuň üçin bir aýdyň gatlak diýende Sapar aga bir garry ýaşuly adamlar däl, ýaşlaram göz öňümize gelmelimikän diýýän. Indi şeýle, oba Sapar aga. Indi sözi size bereýin. Bular näme üçin oba sesini çykaranok, aýdyňmy? Oba şolar bir gözläp, oba tapmalymy ýa-da meseläň içinde ýa-da bizmi göremzok? Kemine ine Türkmenistanda Mal haryt diýip geçýär ady şeýleräk. Çig mal hawa, çig mal biržasy diýýärler. Şu türkmeniň aýdyň gatlagynyň utanjydyr. Şuny aşak çyzaýyn. Şuňa düşünmeýän eli diplomly Men düşünjeli, men ýokary bilimli diýýän adamlara bilmedim, näme at goýulmaly eder. Bu birža Türkmenistanyň şu güne düşmesine sebäp bolan zatlar Iň ulusydyr. Ine, buny bir düşünikli bolýalak biz bu başgarak nemesinden neme edeli. Ne ynsan iň degerli zat ynsan diýilýär-de, iň gymmatly, degerli. Hemme zadam ynsan üçin edilýär. Ynsan diýmek halk, türkmen halky diýmekdir. Oň ylymly, bilimli gatlagy hasam degerli diýseň ýalňyş bolmaýar. Ynsanlar deňdir, nemedir welin ýöne ýetişen, kämil, kärli, hünärli, düşünjeli, ylymly, bilimli gatlagy hasam degerli bolmaly-da. Indi şu birža bar, Türkmenistanyň biržasy. Türkmen milletini mal derejesinde görülmeýän bolsa, onam aşagyny çyzaýyn, haýwan derejesinde görülmeýän bolsa, bular ýalak birža bolmasy mümkin däldi. Buny men ykdysadyýete düşünemok, men oňa düşünemok, muňa düşünemok diýme-de bulary gutaranok. Sebäbi hemme zadyň önümçilik bilen baglylygyny hemme kişi bilýär. Ony bir ýa düşündirip oturarsyň geregi ýok-da. Bu hasam beter bu zatlar etraplarda welaýatlarda bu şolaň hemmesine iş ýa aktiw gatlagyna hasam degişli bolmalyda. Sebäbi ine birža Türkmenistanyň paýtagtynda Aşgabatda. Şeýle. Indi şu biržaň ýa Türkmenistanyň içki kanunlary, düzgünleri, ykdysady düzgünleriniň talabyna görä hemme zat belli bir möçberden ýokarsy bir maşyn mal şondan ýokarsy biržaň üstünden geçmeli. Sen alýan zadyňam, çig malyňam, taýyn önümiňem şondanlyk bolmaly. Ine, men mysal edip alaýyn, Oktýabr raýony ýa-da şu wagtky Türkmenbaşy etrapy bolýar, nemede, Daşoguzda ýa-da Köneürgenç. Şo taýda meň zawodym, fabrikim, önümçiligim bar. Hawa. Nädip işlemeli şol? O seň hemme zadyňam Aşgabatdan. Satjak bolsaňam şo taýdan geçmeli. Satjak bolsaňam, çig mal aljak bolsaňam şondan neme etmeli. Bu, bu iş nähilek bolmaly? Ýa indi göz öňüne getirip görüň. Men diňe Daşogzuň o Türkmenbaşy etrabyny aldym-da. Olar ýalak 61 sany 50 näçe sany etrap bar-da. Her biri. O taýda önümçilik bolmaly däl. Bolmaly. Ýöne ýok. Ýoklugyň sebäbi şo birža. Başga hiç zat däl. Nä birža 1994-nji, 93-nji ýyllarda indi men edil datasyny demedemok. Ýuwaşlyk bilen işe girip başladylar-da. Ýöne biz 94-iň awgust aýyna çenli biržadan hiç zat satamzokdyk. Özem kes-kelläni satamzokdyk, priznawadam edemzokdyk. Kabul edemzokdyk-da. Sebäbi olar ýaly aptallyk ýa-da samsyklyk bolmasy mümkin däldi. Ýa-da önümçiligi ýapmaly durşuna. Onam şeýdibem goýýar. Ýa-da ýapyň. Bize önümçilik gerek däl diýiň, bizem ýapaly, sizem rahat boluň, bizem rahat bolaly. Ýöne beýle nemede işläp bilenok. Bu Nyýazowyň 8000 nemäni kärhanany ýapyşy şol biržanyň ýok bolşuna sebäp boljakdy-da. Talap dörejek. Ol ol soň eýýäm 96-njy ýyl nemeler 97 98-de ýapdylar-da. Neme ýöne şu birža biz işden aýryldyk. Şu birža işläp başlady. Hemme zat biržaň üstünden geçip başlady. Ýöne 1995-96-njy ýyllar indi ildeşler ýatlasyn. Eýýäm bir ýyl, ýyl ýarym, indi 94-iň men awgust aýynda çykyp gaýtdym-da. Eýýäm Türkmenistanda gul bazary, paýtagt Aşgabatda gul bazary emele geldi-de. Gul bazary diýmek näme diýmek? Işsiz adamlar özleri iş gözleýärler. Bu taýda gul bazary bar. Owa, şuny inkär edip biljek türkmen bar bolsa çyksyn aýtsyn, ýok Sapar aga ýalan sözleýän diýip. Buň nä düýp sebäbi şu birža. Birža ýöräp başlan aýyndan gününden bir iki aý üç aý işläp bilýär bu edara. Sen mal almaly, çig mal almaly, önümiňi satmaly. Ne? Şol oň sebäbini hem nädip görkezdiler? Ne? Bu çöküşler, bu gytçylyklar, nemeler, ne? Ýaňky yklym 3 ýyl pagtaň öňünden satyp puluny alyp gidipdir. Şonuň üçin erbet ýaşaýar. Şonuň ýaly gymmatmykan pagta? Tutuş ýurduň ykdysadyýetini çökerer ýaly. Ol gymmatlygyna, demeligine seredenok, ýaňky deme alga pirasasy ony aýdyp goýberýärler, onda adamlaryň gulagyna şo gidýär-de. Onnoň indi ýene bir nemäni nemedeli, ynsan ýene-de ynsana geleli. Iň degerli, gymmatly zat ynsan diýilýär-de. Oňa bilgili, nemeli, ýokary bilimli, kärli, hünärli, tejribeli adamlar hasam döwlet üçin iň gerek zatlar-da, öndürýän güýç şolar, ýagny önümçiligi, ýagny şoň flagmany, ýagny baýdak göterip barýany. Indi olary birden ýok etdiler-de. Özem atly ýaragly yzyna düşüp ýok etdiler. Biz öňki gepleşiklerimizde bir 50 müňden gowrak adam türmelerde ýok edildi diýdik-de. Şu adamlaryň 70-80 prosendi Türkmenistanyň daýbaşy, ylymly, bilimli, hünärli, kärli adamlary bolmalylar. Olara dürli-dürli ýa günäler ýüklendi, ýöne köpüsi ekonomist günä, ykdysady günä. Indi o günäler bilen ýaňky biržaň nemesini deňeşdirip göreli. Türkmenistanyň biržasynda bir aýda edilýän Ýagny Türkmenistana getirilýän zelel ýa-da ogurlanýan pul diýeýin, bu adyny dogry edip goýaly. 30 ýylda Türkmenistanda 30 ýylda ýagny türmelere basylyp ýagny ogry, korrupsiýa, gör, läher diýip şolar ýalak deme bilen basylan adamlaň getiren zyýanlarynyň ogurlady diýilýän pullarynyň hemmejesiniň jemi biržada bir 30 ýylda ogurlady diýilýän nemeleň biržada bir aýdaky edilýän zyýanyň ýaryşa-da ýokdur. Siz şony düşüniň. Biržadan gidýän puluň, ýagny Türkmenistandan daşyna gidýän puluň möçberi 30 ýylda adamlara günä bildirip ogurlandy diýilýän demäň bir aýlygyna deme diýendir. Gabat gelýändir. Ýarsyna-da belki-de. Hawa. Indi biržada ogurlyk edilýär diýip eşitdiňizmi 30 ýylda? Ha? Biržadan bir zat ogurlapdyrlar diýip. Eee Sapara onam gizleýärler. Ine neme? Indi gizleýärler, ony nädip gizleýärler, ony neme edeýin kemine. Ine ogry gözleýändirler 30 ýyllap. Ministrler, nämeler diýip şu wagtlaram agzap neme edip ýörendirler. Ýöne birža barada bir adam dilini ýarýan däl. Diýme diýýäňim, ýa 30 ýylyň içinde Sapar agadan başga şu meseläni galdyran adam bar. Bu men oppozisioner diýenine-de, men syýasatçy diýenine, men beýleki, men o, men bu diýenlerine-de, men gahryman diýenlerine-de degişli hemmesine degişli. Özem ogurlyk, ogurlyk däl, ýöne Türkmenistany ýöne sömürip, ýöne sogan soýan ýaly soýulýar-da. Ýani şo zatlary görmeýän, düşünmeýän adama, ýagny eli diplomly bolsun, bolmasyn. Men maldan, haýwandan üýtgeşik neme görüp neme edip bilemok-da. Sebäbi görünip duran zat-da. Ine iki kurs bar-a, iki kurs. Sadece şony al, iki kurs. Sen 3 manat 50 köpüge 1 dollar alýaň resmi kurs bilen. O taýda 25, 24, 20 o näçe etse bolýar? O bir ol mal alany dedi şonda alyp tersine. Ol sen ýaşanda da res neme bazar kursy bilen ýaşap ýör. Şu güne çenli ýaşap ýör. Ýöne e, Türkmenistanda türkmeniň puluny konwertir etmek 6 aýyň işi. Türkmenistana gelýän walýuta bar. Eksport nemede. 6 aýyň içinde Türkmenistanyň puly konwertasiýa bolup gidýär. Özem artyk galýar. Tersine nem etmeli bolýar. Ýöne 30 ýyl geçdi. Şo birža dur. Iki kursam dur. O näme üçin dur? O iki kursuň däwse dünýede Türkmenistandan başga ýerde iki kursuň bar ýerini men-ä bilemok. Bilýän bolsa şuň aşagyna ýazsynlar. Dem etsinler. Bu bir soýgunlygyňam aňyr başyna. Ýöne buny türkmen soýýan bolsa ýene-de ýaňky şu erbet eken diýip bolýar-da. Ýöne türkmen soýanok. Şu biržaň döremeginiň düýp sebäbi ýaňky pult bilen uzakdan komanda bilen Türkmenistan edara etmek üçin edilýän zatlar. Hemme zat bir ýerik gelýär. Hiç kimem baý edenok ýerli halky. Ýok, ýerli halk sebäbi ýerli halk diýen kemine. Ine Aşgabatdan başga ýerde, şu biržadan uzagrak ýerde hiç bir edara, hiç bir önümçiligiň işleme mümkinçiligi ýok. O biržaň ýanyndaky goňşy oturanda-da zat ýok. Mümkin däl-de. Ýa bu taýyk nähilek demeleri diýip bilýär. Sebäbi birža işläp dur-da. Şu güne çenlem işläp dur. Ýa özüne gerek öz adamlary tüjaret edip bilýär. Ondan şu men tüjari men näme diýen adamlar bardyr. Şolaryň hemmejesi saýlama şolar rugsat berse. Ol tüjaret edip bilýär. Bermese-de sen hiç zat edip bileňok. 5 gün normalny işläp, bir günem e, saňa şo taýdan mal berjek gel ýa harydyňy daşyna çykartjak gel diýse seni batýar. Şeýdip batyrýarlar ha. Şolar ýaly batan adamlar sany sogaby ýok. Näme üçin batýanyna ol adamlar hem düşünenok ekende kän bir. Ýok. Ýok, buňa kemine bir düşünmez ýalak bir neme gerek geldi. Onda biz aýdyňlaryň näme üçin gürrüňini edýäs Sapar? Hawa, buňa düşünmez ýalak ýaňky iki klas ýa goşmagy, aýyrmagy, köpeltmegi bilýän çaga Ýaňky kursuň iki bolanda, şoň ikisini hersiniň bahasyny köpeldeňde nägilek bolýanyny bilip bolýar. O buny edýän adamlaram, şuny teklip beren adamlaram, ornaşdyryp dowam eden adamlaram türkmeni haýwanyň ýerine goýup edýärler. Seni şo derejede äsgermese bular ýaly ogurlyk edilmeýär. Bu O ýedi esse sen diýmek 7000 prosent kär ýa-da senden çykdajy ýa-da ubyt gelýär-de saňa. Gelip başyňda durup işletmekden has beter zyýan berýär-de. Ýok, bu bu Hudaý saklar bular ýaly hiç ýerde dünýäň bir ýerinde girdeji bolanok beýle zat. Ha ondan şuňa şuny ulanmaga rugsat beren adamlar bar. Olar ondan balana sygman gelip dörler. Ol şu kaşaň-kaşaň jaýlary, nemeleri hemmesi şu ýaňky ýeňil gazanylýan nemelerden. Men ol käte internetde nemelerini görýän-de, satylýan jaýlarynyň içini, nemesini, kaşaňlygyny, zadyny. Şu taýda zawod, fabrikleriň eýesi, dünýä markalarynyň eýeleri bar-da. Olar olar ýalak ýaşap bilenoklar. Olar ýalak jaýlar hem ýok. Owa, ondan. Indi seret, 70 prosent halk ýurduň daşyndadyr. Näme üçin daşynda? Sebäbi şo birža. O sen önümçiligiň bolmasa işsizlik bolýar. Birža şu önümçiligi aýyrmak üçin bar. Ýok, ýok edýär. Sen Köneürgençde hiç zat salyp bilmeýär. Salaňda-da işledip bilmeýär. O salynan demirleriň çökendir. Nädip işlesin? Sen balyňy satjak ýeriňe satyp bileňok. Satjak bahaňa-da satyp bileňok. Bu bir owo. Çig malyňy alyp bileňok. Nädip işlesin? O sen puluňy biri konwertasiýa edip bermeli. O pul seňki däl, oňky bolýar-da. Olar bir edesi gelende diýýär. Bankam ýok. Edenok. Bankam hiç zadam ýok, şonuň üçin. Onuň içinde ne daşary ýurtly firmalar bar. Olaram ýörite göberilen firmalar, hemme neme däl. Köpüsiniň arkasynda türkmen bar. Ýöne ony neme ýalak edip ulanýarlar-da. Öňüne bir perde ýaly. Hmm. Bilelikde işleşip biljeklere, ýagny düşünişip biljeklere. Türkmenistan ýöne sogan soýandanam. Hudaý saklasyn, o soýulşy ýöne-möne-de däl-de. O şuny siz görmermisiňiz? Men şuny görüp bilmeýän neme, ýa eli diplomly, o kim bolsun, o tapawudy ýokdur. Maldan ýa-da nadandan üýtgeşik zat däldir. Hmm. Bu elementar zat. Özüň 30 ýyl gözüň öňünde bolup duran zat. Düşünmedik bolan bolýandyr adamlar. Bu hakykatdyr. Ýöne ajydyr. O nadanlygyň bir çeni bardyr. Ýa jahil zat diýilýär. O jahil diýmek olara ýöne öwgi beren ýaly neme ýagdaý. Sözi ýok anta. Nadanlygyň aňyr başy ýöne debe-de däl. Ýöne indi näme etmeli Sapar aga ortada hemme zat. Şu zatlary neme etmek üçin ine täze Türkmenistan diýilýäniň büyük demesi şu ýurdy täzeden gurmalydyr. O siz şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz bu siziň başga ýa belaňyz görgüňiz ýok. Şu zatlar Buňam aňyrsynda seretseň, bir topar nemeler bardyr. Borsuk kirsi ýene-de öri. Biraz Sapara men dem edip bereýin. O siz birazrak dynç alyň. Ine ýaňky e, indi hemme zat ýerli ýerine oturýar-da. Ine şu biržany orta goýsaň, o birža ortada. Soň Şu 8000 sany ýapylan şahsy kärhanalar bar-da, şahsy eýeçilikde bolan kärhanalar. Şony ýapmaly. Eger şo kärhanalar işläp ulaldykça, soň biržanyň problemadygyny görjek, dogry dälmi? Iş edýän adam. Soň biržanyň ýapylmagyny talap etjek ýa-da şoňa görä şu biržanyň arkasynda kim bar bolsa o görünjek. Şonuň üçin bir gol çekip Nyýazow nämäni bir şu şahsy kärhanalaryň hemmesini ýapdyrdy. Sä öňüni aldy. O kärhanalar şo wagt kän düşünibem duranokdyr. Ýa-da birža şo wagtlar şo dereje güýçlem däldir şo ýyllarda. Ýöne häzirki ýagdaýyna gelmesi üçin, häzirki ýagdaýynda galmasy üçin şo kärhanalary ýapan bolmalylardy. Eger ýapmasaň, näme-de bularyň sapara problema çözüşi problemany ortadan ýok etmek bilen bolýar-da. O problema çözülmeýär, ýaňky nämäni kesýäň-de, kökünden kesýäň. O ulalýar. Ine geldi şu ýere gelip ýetdik-de. Indi ýaňky kärhanalar bolmasa ýurduň içinde şahsy eýeçilikde kärhana bolmasa ýaňky iş ýeri bolanok. Iş ýeri bolmanlygy üçin hem halk daşyna çykýar. Halkyň hem kontrolly bir şekilde daşyna çykmagyna rugsat berildi ýa-da itergi berildi. Şeýle bolupdyr. Ter berilmesi edaralar ýaňky iş ýeri ýok bolsa adamlar bir ýerde çörek iýmeli. Çörek iýip bilmeselerem aýaga galjak. Gozgalaň boljak. Ýagny hemmesi şol adamlar ýaňky kärhana gozgalmasyn birža garşy diýýärler. Kärhanalar ýok bu gezek halk gozgaljak, kärhanalar ýok, iş ýeri ýok diýip, olam ýene-de birža gelip direjek. Bu gezek halky daşyna çykarýarlar işlemesi üçin. A olam ýalňyş näme etdi, has ileri, ýaňky has ileri diýmäli Sapar aga bäş-alty ýyl öňräm görüp bilmändirler-de. Şonuň ýaly bir akyl Bäş-alty däl, Kemine, ine, 1994-nji ýylyň 29-njy iýulynda men iş taşladym-da. Şo wagt Türkmenistanda işçi güýji ýetenokdy. Hawa. Men näme 96-njy ýyl maňa gürrüň berýärdiler-de. Men özüm barybam gaýtdym bir ýerde. Gul bazary bar, gul bazary. Ýagny işsizlik edýär ony, başga zat edenok. Bu Aşgabadyň gyrasynda iki tarapynda-da. Giden diýen, ýöne deme ýalak. Men geň gördüm, bu bir ýarym ýylyň içinde beýle zat bolmy? Ol nädip edip bolýar ony? O düýn-ä sen Bir gol bilen Sapara Zawudyň fabrigini işleder ýalak işgär ýetenok. Bir ýarym ýyldan soň bir işsizlik bor. Gol çekýär-de Sapara bir gijede. Hemme işler ýatýar. Ýok, ol ýaňky döwletiň kärhanalaram, beýleki nemelerem ýaňky biržaň üsti bilen işläp bolanok. Ýaňky zawodyň bir aýda ýapýaň. Bar dogumlyragy alty aýa çeker, biri bir ýyla çeker. Garaz, korrupsion nemäni getirýärler-de, näme diýeli, bürokratiýanyň korrupsion görnüşini getirýärler. Biržadan iş edip bolanok, geçmeýär. O tarapyndan kynlaşdyrýar, soňa kontroly eliňe alýar-da. Korrupsiýa zat kemine, ol korrupsiýasy beýlekisi hekaýa. Sen döwletiňi çökerýäň. Sen korrupsiýa bolanda-da bir beýdip ýaňky çöregi iýen ýeriň beýdip gömüp ýörmersiň-ä. Ýagny şol neme halkyň da daşyna çykypdyr-da. Ýaňky Türkmenistanyň halkynyň elinden doly alyndy diýip neme edäýmeli buna. Önümçiligiň öňüni ýapýarlar-da. Doly. Ondan ne 30 ýyl ogry gözleýändirler. Ýaňky awiabilet satýan gyzjagazy ekrana Ýa-da ýa paýok Sapar aga ine paýok. Biziň üstümizden halkyň üstünden gülýärler-de ine siziň iýmiňiz diýýär-de ýaňky goýunlaryň nemesini ogurlapsyň diýip. Kemine halky mal derejesinde görülmese bu zatlar edilmesi mümkin däl. Ynsanlyga zada syganok bu zatlar. Seni mal hasap edende, senem buny kabul edeňde, men mal, hawa, men haýwan, men şuňa yrza, maňa ot berseler iýerin, bermeseler iýmen diýen ýagdaýa geleňde edip bolunýan zatlar bu zatlar. Men utanç diýip şoň üçin aýdýan. Bu bir görülmeýän ýa bilinmejek zat däl. Özem kiçi zat däl. Aýdyp otyryn-a, 30 ýylda ähli ine Türkmenistanyň türmelerinden geçen adamlaryň hemme ekonomist nemesinde jemläň bir ýerik, ýagny biržaň bir aýda eden ogurlygy şu 30 ýyldan kände. 30 ýyl bilen bir aýy deňeşdirip görüň. Özem göz görteli iş, ýaňky bunu gizleýän adamam ýok. Türkmenistanda iki kursuň bardygyny gizleýän adam barmy? Iki kurs bar, hemme-de bilýär diýip arkaýyn gezişip ýörler. O gürrüň näme, o etmeli däl ýaly bir nämäni döredipdirler, nädip döräpdir bilmedim. Gürrüňini etmeli däl diýýär-de, bar bilýär hemme kim. Ýaňky bizi mal deregine goýulmasa bu zatlary etmesi mümkin däl-de. Ýöne şuny düşünmeýän döwlet adamsy, hökümet adamsy, deputat bolsun, gör bolsun, oppozisioner bolsun, onuň tapawudy ýokdur, žurnalist bolsun, şuny düşünmeýän, görmeýän, bilmeýän adam haýwandan üýtgeşik ýeri ýokdur. Sebäbi bu ýeke bu däller. Bu giden ynsanlaň, ýa 50 müň ynsanyň janyna bedel boldy şu. 50 müň ynsan öldürdiler. Ne, şu biržaň işlemesi üçin. Ne, soňy şoňa şo taýyp barýar. Siz buny nädip görmersiňiz? Iki gözüňiz bar. Bir agzyňyz bar. 50 müň adam öldürdiler şuny. Özem şoň 70 prosendi okuwly, bilimli, hünärli adamlar. Indem şu wagt döwlet kimiň elinde? Bir topar haýwanyň elinde. Sowatsyz, kärsiz, hünärsiz, düşünjesiz. Buny şul adamlar ne şu birža üçin etdiler şuny. Ýa şuň barada gürrüň etmeýän, etmedik adamlar owa ýa men aýdyň ýa men plan men näme diýmäli moral haky ýokdur. Oň arasynda 50 müň adamyň jesedi ýatyr. Ýöne şu taýda men tüjaret edýän, men iş adamsy diýýänleňem nemesi eli ganlydyr. Şu at jesetleň üstünde tüjaret ediler. Näme üçin buň adyny dogry goýaňzok siz? O siziň şo biržaňyzyň işlemesi üçin 50 müň adamyny gyrdylar. Siziň gözüňiziň öňünde käbiriňiz kakaňyz şo taýda, käbiriň doganyňyz, käbiriň iniňiz, garyndaşyňyz, ýakynyňyz, dostuňyz. O bu siz nähili görüň? O näme size şu wagt ýa bir mal nemesini işlemini ýapyşlarynyň düýp sebäbi şo taýlardan gelýär. Siz şo nemäni kabul edýän bolsaňyz, Oňa siz biz mal diýip şony kabul etdigiňiz bolýar. Şonuň üçin eliňizde pasportam ýok. Başga zadam ýok. Hiç bir hakyňyz, hukugyňyzam ýok. Siz adam däl. Olaryň düşünjesi şol. Siz şuny kabul edýän bolsaňyz, şular ýaly oýny kabul edýän bolsaňyz, siz gezip ýören mahluksyňyz. O sizem edýäňiz. Bu aňsam men daýhan ýa işçi ýa sowatsyz eli pilli gezip ýören adamlardan neme göremok men. Eli diplomly. O men diplomly diýýän adamlar hemmejesine şu zatlar degişlidir. Siz şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz, o siz beýlekilere de görelde bolýaňyz. O diýmek ýa ýetişip gelýän nesile bu zatlar bolmaly zat diýýän. O sesiňi hem çykaryňok. Olaram çok içinde önüp ösýär. Bu zat bolmaly diýýän. O daşam ýapyk, içem ýapyk, informasiýa da ýok. Geçip bölür. O şu gelen ýagdaýyň şu. A bunuňam öňünde şu baýdagyny çekip ýören ne Türkmenistanyň o aýdyň gatlagydyr. Biz intelligensiýa näme diýeris? Ne şolaň günäsidir. Iň ilki o görnüp duran zady görmedik bolup, onu beýlekileri de sizem görmän diýýär. Men şu zady biri dillendirer diýip kän garaşdym-da. O men harasyny aýdýan, ol sesini çyk demedýän ýok-da. Ýöne ýa ne 3-4 gün boldy-da, şun çykyş edip aýdanym kemine. Öňem aýtdyk bir kitap bar. Ýöne hiç kimde reaksiýa ýok-da. Diýmek näme Sapar aga ýurdy täzeden gurmaly. Sebäbi hiç kimde reaksiýa ýok bolsa ýa halk halk däl-de ýaňky aýdyň diýilýän gatlagyňyz ýa ýok ýa-da halkyň garşysyna hereket edýär. Her iki ýagdaýda-da ýurt täzeden gurulmaly. Hökman başgaça bolup bilmeýär kemine ýöne başga zatlaň ýedinji belki-de onunjy ýigriminji derejedäki meseleler bilen ýaňky ýalňyşlyk ýämelik neme gözläp ýören adamlar bardyr. Nä 30 ýyl şuny ýörite ulandylar-da. Ýa esasy meseleden halky uzaklaşdyrmaly. Şu esasy meseläň üstüne ertmeli dälde. Ýaňky birine wagtynda aýlyk bermedi, näme diýip gygyrmaly, bir ýerde ýumurtga ýokdy diýip gygyrmaly, näme ýazyp geçişi ýaly. Ýöne birža barada gürrüň etmeli dälde, o taýda syrtyňdan akyp gidip otyrda, deňiz ýalak bolup. Sen şu günem şeýle. O da birje ýapylanok, dowam edip dur. Ertirem şeýle boljak. Iki kursam bar. Hawa. Onam reklama edip görkezýärler. O biziň haýyşymyz bilen edilen ýalak boldy bu sapar. Bular owa soňky döwürlerde Sapar aga biziň haýyşymyzmy dälmi bilmedik ýöne şo bize gerekli materiallary berip durlar. Owa biziň dokumentleşdirmegimiz üçin gaty möhüm bu zatlar hemmesi. Diýmek kemine buny oturyň dalin resmi kurs bilen bazar kursunyň tapawudyny onuň biržadan Nähili alnyp, nähili satylýanyny syn et. Bir bir analiz edip. Hemme zat ortadadyr. Bunu gizläbem ýörenoklar kemine. Gizleýän bolsalar ýene neme. O diýmek gizlemeýän bolsalar, şular haýwan düşünenok diýerler. O şeýdip soýup bolýar diýerler. Şuňa düşünmeýän bolsa, biz adam hasabyna näme üçin uraly diýer. Sesinem çykaranok. Şu arada gürrüň heý eşidip görüpmidik kemini. Näme 30 ýyl gezip Sapar aga halk o sesini çykarardy, ýöne ýaňky aýdyň gatlak diýdiňizde, barmy ýokmy, nähili bularyň sypatlary, şekilleri, ýöne bir birki sany kitaba okadym, okar ýaly däl. Ýokary okuw jaýlary üçin niýetlenen diýip ýaňky üstünde başynda ýazýan kitaplary okadym. O taýdan ýaňky şo kitaby okap, adam ýetişmejegine gözüm ýetdi-de, ýa-da ýetişse-de şol birje gurup bilýärler. Birje gurýan adamlar ýetişýär şo taýda. Ýöne gürrüň edilip gelinýän bolsa Sapar aga, ine bir giden neme barda men häzir sanap bereýin. Aktiw bizden öň işläp ýören ýyllardan bäri ine Azatlyk radiosy bar, Tuhbatullin bar. Näme Ruslan Mätiýew bar. Soň ýene kim bar? Şol üçüsi esasy nemede. Ne şu adamlar ýa ýa-da şu üç neme gurama Türkmenistanda bolmasy mümkin bolmaýan bir hökümedi O bar, emma diktator ýa-da gowy däl diýip o tanadyp gelýärlerdi. Şu wagt e, her bir ýazýan zatlary Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň diýýär. Türkmenistanda Ministrler Kabineti bolma mümkinçiligi ýok. Sen konstitusion gurluşyň ýok. Seniň bankyň ýok, hazynaň ýok. Onuň ýerine ine birža bar. Hawa, hökümetiň ýerine e, guramaçylykly terror topary bar. Halky ýaňky terrorize edip gelýärler ha bular näçe ýyldan bäri. Ine şu zatlary e, resmileşdirmäne kömek Hawa, ine şu guramalar ine e, söz açmalyda. Ine bunuň ýerine bir kliptokratiýa diýip e, neme e, döretdiler. Olam ýok, düýpli däl, ýöne gaty gerekli maglumatlar geçýärdi. Ine Hramfyň kimdigi, Açyrsowlar, Žadanlar bular näme iş edýä, näme goýýa? Ine bular ýazypdyr-a. Ol adamlar ýazýa, indi şunam çykaryp görkezenoklar-da hiç ýerde. Adam şekilledip. Biziň türkmen nemämiz, auditoriýamyz üçin neme edenoklar. Ony etselerem, ýaňky Amerikanlar, nemisler, ýa daşary ýurtly nemeler edýär. Hawa. E, soň ýene bir zat bar. Dogry aýtdyňyz, ine türkmen dilinde hiç bir habar, hiç bir neme edilmändir. Ýa makala ýazylyp, ine şeýle-şeýle bir zatlar bar diýip türkmen dilinde edilen ýazylan ýeri ýok. Ine buny etmeli adamlar aýdyň adamlarda. Başga zatdan bular çörek e, puluny gazanyp bilýärlermi Sapar aga? Diýmek bular o çöregini gazanmana dowam edýän bolsa halkyň garşysyna durup gazanmana dowam edýän bolmaly. Şu netijä-de gelip bolýar. Şu günki şu güne çenli edilen zatlaryň hemmejesi, ýagny şu meselelerden halkyň ünsüni uzaklaşdyrmak üçin edilýän zatlar diýip, ýagny şeýle düşünýän. O ýalňyş bolmagam mümkin welin, ýöne bolmasa o taýda nä 5 köpük bar-da, bärde-de 5 milliard bar. Sen 5 köpügi ogurlany ony atyp, atyp öldürip ýörsüň-dä. 5 milliard nemedenem sen gahryman edip ýörsüň. O Açyrtowyň, Hramowyň näçe sany ordeni bar? Bilýäňmi şony? Ýurt ýurt soýdukça. Birža, biržaň başy o tutulypdyr, basylypdyr diýlen ýeri barmy? Olar elmydama ýokaryk giden. Da biri şu wagt Germaniýada pasol bolup otyr, şo biržaň başlygy biri. Näçe ýyldan bäri. Şoň puluny, baýlaryny zandiwd edip gören adam barmy? Şoňa barmagy bilen görkezip, şu biržaň başlygy boldy, şo taýda şular ýalak zat edildi diýen adam barmy şu güne çenli? Ýok. Ine döwletiň başy bar. Babaraply. Şo biržada ne döwletiň başy bolsa, şony bilmeýän, näme edilýänini bilmeýän adama sen aýtdym, haýwan, mal bolmaly. Şo maly getirip döwletiň başyna oturdyp, şonam görmezlik neme neme diýerler-de. Ya bunu görýän adamlar mafiozi diýerler. Maňa mafiozi diýen adamlar bar. Kemine. Olar nememiş? O men başgalamy mafiozi diýip ýörler. Ne, ýa Parahatyň bazary bar. Guran bazary. O Stofantan diýen näme? Menden soň edilen zatlarda. Özem IBRD diýip bankda kredit alyp bazar gurupdy. Bazar ýeke bazar däl, başga-da işler kän. Ýöne şu wagt şo bazar kimiň elinde bilýäňmi kemine? Ýaňky näme Nazar Çüýrügiň elinde diýýärler. Hawa, Nazar Çüýrügiň elinde. Hawa, Nazar Çüýrük o mafiýa däl. Ýöne ony guran adam, o bankdan kredit alyp guran adam o mafioz bolýar. Özem şony men oppozisioner, men Azatlyk radiosynyň žurnalisti diýip ýören adam. Men aýdamok. Kemine. Bular şol halky samsyk görýär hakykatdan hem. O haýwan görýärler. O näme aýtsak ynanar e, diýip pikir edýär-de. Ýa-da näme aýtsak ynanmaly diýip pikir edýär. Hatda şeýle bir zat bar. E, bunu nireden çykarýar Sapar abi? Biz ine ekrana çykyp käbir guramalar ony bunu döredip başlan wagtymyz bularyň e, öňki ýöredýän prinsipleri ýör näme geçerli bolmady-da. Hiç birisi tutmady. Her garşylyk berende bir adım bizi öňe iterdi, olar iki adım, üç adım yza gaýtdy-da. Diýmek, o halk olaryň her bir aýdýan zadyna ynanmaly däl ekeni. Ynanmanam bilýän ekeni. Şeýleräk bir ýagdaý. Ýok, bunuň esasy zady görmän, ýaňky şondan halkyň ünsüni başga ýerik neme etjek bolsaň, sen beýleki bir zatlary neme etmeli-dä. Indi meň iň neme edýän zadym, janymyň ýanýan ýeri 30 ýylda kemine 50 müňe golaý adam öldürdiler. Türmelerde çüýretdi. 50 müňden gowrak. Şoňam 70 prosenti okuwly, bilimli, ýokary bilimli, hünärli, kärli adamlar. Ine şolaň hemmejesiniň ýaňky üstüne ýüňkelýän, ol çynmy ýalanmy onam bilýän ýok-da, ýüňkelýän günäleri toplaňda şo biržaň bir aýynyň alýan ogurlygyna ýetenok. Zyýanyna. Hawa. Biržanyň ýurda berýän zyýanyna. Indi beýlekiler gürrüňini sypdyrman dowam edýärler. O aram-aram ýörite ýaňky aktiwny meropriýatiýa ýaly. Men diýmek aeroportyň kassirşasy bar. Bilip satýan gyzjagazy. Şo gözümden, gözüň öňünden gidenokdy. Biržany deňäň, birem ony deňäň diýýän. Biržany özüň ýöredip otyrsyň. O gyzjagaz bilen oň nemesinde oň tozanyna degenok-a ol. Sen ony näme üçin görýäň sen buny näme üçin göreňok? Ýa-da iki sany adam ýaňky o näme neme bilen paýlanýan neme? Torba bilen paýlanýan Paýok, paýokmy? Hawa. Paýogyny wagtynda bermändir ýa gymmat satypdyr diýip ony basyp atyp demedip ýörsüňiz-de. Ekrana çykaryp nemedip. Biržaň başyny näme üçin çykaryp görkezeňok? Ýöne biržada näme bolýanlaryny bir düşündirip aýdyp beriň-ä halka. Hmm. Bu nädip işleýär ol? Oň ýöne diýme ekranlaryny, jaýyny, oturgyjyny, nemesini görkezeniň bilen ol bolanok. Aý o taýa barýanam däldirler olar-da. Onuň iş dünýäsiniň adamlary bardyr. Türkmenistanda şu birža bilen ýa şular bilen ylalaşyp ugruny tapyp işlemeseň biznes edip bolmaýandygyny bilmeýän adam ýok. Ýöne buň aňyrsynda ýaňky 50 müň jeset ýatandyr. Ine siz şol ikisini tereziň üstüne goýmalysyňyz. Siz gazanyp bilersiňiz. Ýöne buň aňyrsynda nämäň ýatanyny onam bilmeli borsuň, birigünem Jogabyny bermeli bor. Bu zat beýle dowam edip gidip bilmeýär. Ýa öň bilenok diýenleri indi aýdýar diňe. Ýa biliň. Şu ýa Türkmenistanda şo biržada tä şoň başdan ideýasyny beren adamlardan başlap şo taýda işlän adamlaryň hemmejesi günäsini götermelidir, çekmelidir, jezalandyrmalydyr. Özem iň agyr jeza. Bildim, bilmedim bu taýda deme däldir. Bilmedik bolsaň hasam erbet. Sen o taýda näme işleýäň? O şony kurirde edýän döwlet demeler bardyr. O zampre ministr ýene bir zat tapawudy ýok. Hemmejesi bu zatlaryň içindäki adamlar olar. Özem bu bir ýaňky türkmeni aýak aşagynda depelemek, o dünýä görkezip, nä şular haýwan, biz nä şular bilen şeýle işleşýäs diýip bilýärler-de. O samsyga-da aýdymam aýtdyrýarlar. O üstüne-de perde. Hakykatdan bizi maldan üýtgeşik görenoklar. Dünýä-de şuny lansirde edýärler. Sebäbi buň aňyrsynda başgalar otyr. Gürrüň edýärler. Bizi hakykatdan haýwança-da görenoklar. Sebäbi biziň kabul edip ýören zadymyz şoňa ýetýär-de. Hawa. Sen ony kabul edýän bolsaň, sen salak ýa jahylyň aňyr başy, jahyl diýme-de diýme. Munuň näme üçin biz garyp ýaşaýas diýýär. Nädip baý ýaşajak? Bu biržanyň orda o taýda duranyny bileňok. Bu önümçilik edip bolanok. Yani işleyecek bolup ýören adamlar kän. Işläp biljek adamlar hem kän. Hawa, hawa, bu beýleki Köpçülik içinde her tüýtlügi bar. Hawa biziňkiler bu iş nemesinde has ýokarrak sapara daşary ýurda çykyp o dokumendi bolmasa-da şu ony buny işledip ýörenler barda. Dyrjaşyp ýörenler ýöne men haýran galýan bu adamlar näme üçin öz ýurdunda bu zat näme üçin bolanok diýip baba pikir edenoklar. Ýa olam ýene ýaňky ýere gelýär-de ine şoň gürrüň edilmeýänliginde. Bulaň eden zady ine gorky. Bir döwletde hökümet halky näme üçin gorkuzsyn? Hä? Näme üçin gorkuzmaly? Ol hökümetiň hakymy, hukugymy ýa-da borjumy halky gorkuzmak? Diýmek gorkuzýan bolsa, ne şular ýalak zady goramak üçin gorkuzýar. Hmm. Başga zat üçin däl. O dünýäň niresinde bir hökümet öz halkyny gorky astynda saklaýar. Ýa saklamaly. Oňa aňyrsynda sebäbi bardyr. Saklaýan ýurtlar bar ne? Demirgazyk Koreýa ýaly. Aňyrsynda sebäbi bar. Şolar bagtly etjek bolup edenok. Başga zat. Hmm. Biz bunu ýaňky gijijek ýa kanuny bozdy. Wagtynda aýlygyny bermedi. Ýene-de şoňa meňzeş ýüzünji, belki-de 2000-nji meseleler barada halky güýmeýär. 30 ýyllap. Biri men oppozisioner diýip güýmeýär. Men aktiwist diýip güýmeýär. Bu meselelere kim seretmeli? Siz şu zatlary bilmeýän bolsaňyz, siziň hemmäňiz üýşürip bir terezä goýaňda näçe köpüge durýaňyz? Hmm. Tonnaňyz bilen iki köpüge duran. Şu meselelere düşünmeýän bolsaňyz, diýmek bunu siz baryp ýene dowam etjek diýdiňiz bolanokmy kemine? Hawa. Şeýle bolýar. Sapar aga. Şonuň üçin bunu ýene bir ýerde kesmeli. O täze Türkmenistany biz o ýa barmagymyzdan sorup keýpimize gurmaly diýemzok. Şu zatlaryň öňüni almak üçin. Şu zadyň öňüni alynman bu zatlar düzetip bolýan däldir. Hmm. Ýani o ýok düşünip ýok diýerdiňiz, indi düşündirýär. Biz düşündirip soň reaksiýaňyz nähili bolýar? O da bir nemedir. Hmm. Indi ine Sapara düşündirdik. Hawa, hemme zadam aýtdyk ine şeýle. Ýa hemme zat däl, esasy zady aýtdyk, beýleki o kiçi zatlaram şoň aşagynda galýar-da. Indi biz şu ýagdaýda hawa ýurdy nädip bolsa alma hukugymyz bar. Ýurdy bular ýaňky halkyň bir gelejegini elinden alyp durlar. Ertir bir gün Türkmenistanda halk galman biler. Ondan soň bir giden baýlyklar, ýene nämeler, hemme zat alyp durlar. Häzirki ýaşap ýören adamlara berilenok. Halkyň ýaňky öz ygtyýarlygy, ýaňky bir demokratik hukuk demese bolmaly zatlarda. Şo zatlaryň hiç birine mümkinçilik berenok, öňüni kesip durlar. Diýmek, biz bulary nädip hem bolsa alma hukugymyz bar. Her dürli ýol bilen ýa-da birnäçe ýol bilen birden. Buny hökman nem etmeli Kemine, beýle dowam edip bilenokda. Men menä 70 ýaşyndaky adam da, maňa näme üçin gerek diýibem bilýärler käbirleri. Saňa näme diýýärler. Seň nämäňe gerek diýýärler. Aryň köýendir şoň üçin diýenlerem bar. Ýok, men nämäm köýende-de birine ýamanlyk etjek bolsam, ine siziň şu wagtky Türkmenistandaky ýaşaýjylar bar-da. Size biri garganda-da ýa eli bilen ýamanlyk edende-de şundan erbet zat edip bolmaýar. Meň etmäm gerek däl. Meň sizden ar almamam gerek däl. Bary özüňiz bu zatlaryň demesini özüňiz bejerýäňiz. Onda hünär görkezip dur. Real ýagdaýyňyz. Ýöne siziň çagalaryňyz bar. Olaryň gelejegi bar. Ýurduň geljegi bolmaly, ertesi bolmaly. Ýurduň geljegi, hakykatdan geljegi bolmaly, geljegi bolman o ýurda ýurt diýilmeýär. O şu wagt 5-10 adam ýa çöregini tapýan bolmagy mümkin. Ýa biržaň gapdalyndan ýa-da şoň syçran nemesinden neme çöreklenip ýören adamlar bar-da. Olaram ýat adamlar da hemmejesem tanalýar, görülýär, bilinýän adamlar. Türkmenistan bäş öýli türkmen. Bu nähili edeňizde-de bukuljak ýeriňiz ýokdur. O taýyndan bolmasa bu taýyndan çykýar. Hmm. Siziň hem çagalaryňyz bar. Olaryň gelejegi bar. O siz daşary ýurtlarda 5 aýyňyz gutarýança edara edip bilersiňiz. Soň näme etjegiňizi düşün. Şu zatlar bir düşünmezli ýalak zadam däl kemine buny ýöne bizim türkmen köp bilmiş ýa-da samimiýetsiz biri etmeli. diýlen düşünjede. Ine Türkmenistan şu ýagdaýda şu wagt şu watana saýyp çykmajak adam men şol ýurduň watandaşy diýmäge ertir haky ýokdur. O taýda talabam nemesem ýokdur. Ýurda eýe çykylmaly ýagdaýda eýe çykylmalydyr. Ony ýa Sapar aga ýa Kemine ýa-da Halmyrat aga ýa-da Olýa Çaryýewnaň nemesi däl. Bu zatlara näme üçin eýe çykjak ýa? Ujundan tutjak däl. O gyradan oturyp seretjek. Şular öňem etjek boldy, indi bolmaz. Şo adam edip bilmediler, ýene-de bolmaz. Bul adamlaryň hem bergisi barmy size? Çaga, sen çagaň ertir ýaşajak bir taýda. Oňkam, buňkam siziň hemmäňiziňki. Nawa. O köp bilmişlik edip, o ýaňky kümsüklik edip gyrada, o seredip, o günüň geçýär. Bir topar bahanasy bar. Şaý bahanaň Watana eýe çykmaly, başga nemesi ýok. Sapar aga jemläp bileris wagtymyzam hawa boldy. Bolýar. Sag boluň. Gaty düşnükli boldy. Indi hawa soň dereje düşnükli hemme kim üçinem. Şeýle sag sag boluň ildeşler Sapar aga size-de. Ýa sag boluň saglykda görşeliň.